Salam mehriban dostlar. Biz siz zehinlerin gözlerini atlı täze gepleşigimizin ilkinji sanyna hoş gördük. Kıyskaça özümüz bilen tanıştırsak, Neylis Hocaberdiyev. Şahlada Pirliyev. Başladık mı onu gepleşigimize? Başladık. Biz oho. Deýmelläm ya. Aytaw men iş çattat etjedim bunu. Hayır. Vardı şu. Aha. Döwçem alyp durun gerek sene. İň halayan şahyryň Kerim Gurban Nepesov. Rus şahyrlaryndan Sergey Aleksandrovich Yesenin. goşgularyň nädip döreýär? Ansat düşenok. Şoň üçin bir zatdan gow duýgulanýan. Hasam hemme kişi yatyp bir öýüň içi dymdyrtyk bolup gije saat 2-de 3-de 4-de bolay dymdyrtyk batana. Şu periodlar goşguy ýazaýyn diýip ýazyp bolanok. Yazmaýyn diýem yazman bolanok. Iň söýgül temam söýgüden aýralyk. Kerim haly barady. Näme aýdyp biljek? Nesip bolsa gepleşigimiziň dowamlylygynda nanyny goşgudan berse-de aqwal goşgudan öň adam bolmagyň hukman. Azyk nähili jedeldirek şol adamlar diri bolan bolsa olar bize şagirdim diýerdimi? Ine soraw nirde? Rubrika öýkünmek. Çağırlygyny soňra geçdirin. Buratina öýkünip berberlermi? Goýber sakkalymy. Yetip bilmerdin, tutup bilmerdin. Ayal giyip gördü. Yank taňyrda kyna içipdir. Mine bu zatlaň öňünde durup biljek ya. Maňa hoş bolsun, işdäme açyk bolsun. Hoş bolsun. Bayram Sultan Gurbanowa, Gülşürün Hanawa. Netikin oňarya, ne de bir keşde söýşen ýigdiriň eşek çaýynam hykçok edip zordur gaýnat ýapyşdy. Men seni söýdüm öýtden. Näle wallahi. Oturup bak, ejejan sen şu wagt bolan bolsaň ýarsy manysyz. Ejem bahir ýakynna täzelikde aýyrlansoň bir hil ýanky dolu görünýän manyly ömür diňýasyndan boşanýarlykda. Ene toprak, enelere zarmyka? Gujoğunda bakı gizlenni käbä. Ençäni ýugutdum ýene azmyka? Boşap galaýdym da ter başym sämäp. Siz bilen hoşlaşýas, janyňyz sag bolsun, saglykda görşeliň. Anony inniki gepleşiklere öňe